Selamun aleyküm vatandaşlar, selamun aleyküm iyileşler. Ya şu ne vatandaşlarımız olup biraz cebleşip gepleşip geçirelim dedik. Şu Türkmenistan'daki şu 2022 yıla geçilen beri şu Türkmenistan'ın içindeki vatan haberlerinden bol geçen halka getirilen medyada ne ehil saknalar oynanıyor, halka ne ehili manipülasyon edilip ne ehil sözler ya ne ehili iş yüzündeki edilen işleri e, nähil bu görnüşde açıp yetiril, halka yetiril, şolaryň üstünde birazçyk dürüp geçelim diýdik. Hem de şoňa birazçyk analiz berelim, analiz edelim diýdik. Belara gepleşip geçirelim diýdik. Watandaşlar, şu ýerde salamlaşdyňyz bilen. Salam, gaderli vatandaşlar, salam Fehmet. Salam gelinler. Salam. Salam Olacan, salam Söhbet. Hemmäňe de iyleşler salam. Salam vatandaşlar, hemmäge geç ýaşy, hemmäge hoş gördük. Sağ ol Ajahan. Salam. Şimdi vatandaşlar soňky bir aýyň içinde şu wagtyň habarlaryna bolup geçen ýagdaýy göze alyp hakykatdan Türkmenistanyň şu anki jenaýetkar hökümet diýip alaly biz oňa alýan men oňa. Jenaýetkar hökümet hakykatdan hem öz halkyny seredýän ýa-da sereden okmaý ýa-da seredýän ýaly halkyny anandyrma we görnüşinde manipulasiýa ýa-da şolara provokasiýa nemelerini ulanýarmy. Şoň üstüne urdurup geçeligine 12-nji ýanwar güni 12-nji ýanwar şol men dol ýadyma düşenok şu Gurbanuly ýa-da nemesinde gepleşiginde aýtdy, watan habarlaryna gepleşiginde çykyş edip aýtdy-da. Şular ýalyk diýip şu neme işgärlerini özara jemläp ýönämine organ işgärlerini gepleşeýän şolaryň arasynda gepleşik geçdi. Şoň üstünde birazçyk türk geçeli ondan başga da bir näse sanak nemelerimiz bar. Olaram ortaga atyp onda da bir gysgaça analiz berelim. Hakykatdan hem şu wagtky hökümet şonu şeýle diýip neme prezident Gurbanuly şular ýalyk sözlerini ulanda ýani şu hakykaty ýoýan ekstremistlik syýasy terror nemelerine garşy diýilen sözlerini ulanda. Bu näme diýmek bu sözler? Halkyň öňünde watan habarlaryny gepleşip geçirýär şolar ýalyk. Bu näme diýmek hakykatdan hem ýani şu ýerde näme gelip çykýar? Ýani bu sözleriň arkasynda nämeler bar? Näme many bar? Ýani birinjil bilen bu sözleriň arkasynda giden gorky salmak, halkyna gorky görkezmek, hem özüniň iş edýän ýaly görkezýär halkyň öňünde, türkmen halkynyň öňünde. Emma şolaň edilmeýän işlerini şular ýaly köpçülüge çykarylyp ekrana berilen sözler bular siyasata karşı yani hakikata karşı diýip bizi şol sanada bizi şu edilmeyen işleri yüze çıkarılyan, aydılyan, gündeme çıkarılyan sözleri hakikati yok ya da yani bu terror diye yani terror hükmünü örgüt ya da berde kimin terror kimin iş alıp baryanlarını gündemine getirecek bolyanlar yani şu an geçenli Halkın Sesi kanalında edilen işler, 2 yılın içindeki edilen işler, şu anki hükümetin eden işlerinin yarınının köp diye olacaklarının berde sebebi hakikat aydılya. Hakikat aydılyanlığı için olan nemesine karşı geliyor, alıp barayan siyasatlarına karşı geliyor. Olan siyasatları, nekil siyaset hakikattan halkına karşı denesi alıp barayan. Onu bir neçe gezek suud edildi, bir neçe sanak nemeleri var, suutnamalar var. Ne Halkın Sesi kanalını görseniz o yerde aydıl geçiliyor. Her bir videoda çekmeyecek. Şu nemenin üstünde birazcık giriş yapayım dedim. Sizin vatandaşlar özünüz nekil nemeniz bağ olsa aytsanız. Ne şu neme de aynı şu yakınına neme dilli. Halkın Sesi kanalına şu Türkmenistan'ın içindeki Oğudun Nepe'deki Oğudun Nepe türmesindeki halkı edilen
nähil zulümler, nähil kösünçlükler ýa-şorsanly urulyp ýenjilip ýa adam hasagyny görülmeýän nemelerini alyp barýan işlerini halka köpçülikleýin halka ýetirildi-de. Şolary hem nähil baka berýän bu watandaşlar sizinde. Bu hakykatdan hem genosit halka edilýän genosit. Bunam gizläp saklajak bolýarlar ýöne iň sonuny hakykat bir ýerde hükman böwüp çykmalar bu. Bir ýerde durma mümkinçiligi ýok hiçbir absolutny. Şolar ýaly bolsa bular hem ýene-de şoň üstüni basyp saklajak bolýarlar. Şu wagtky alyp barýan siýasatlar hem şoňa neme? Şoňa görä çalymdaş. Bir Türkmenistanyň 60% diýýärde bolýa 50% diýip alal biz. 50% ýaşaýjysy Türkmenistanyň ýaşaýjysy ýurdun daşynda getip sergerdançylykda getipler. Ine şolar içine alanyp, şolaryň öz şagirleri içeride garaşyp ýatyrlar, garaşyp oturýarlar daýy. Hem şolar pasport berbilen, dar ýurt daşynda pasport beren, absolut bilen ol. Berme mümkinçiligim ýok. Bu näme üçin berip bilenok diýilen soragy orta çykýar. Bundan sen Gurbangulyny görýärler-de, ine bir hakykatdan Gurbanguly kadil pikir edilýär, ony bu Gurbanguly berjek bolsa da bunu berip bilmeýär. Ýöne şu Gurbangulyny ýöredýän arkasynda güýçler bar, ýani göze görünmeýän güýçler. Olaram belli böleklerini orta agzal peçil orta çykarly, köpçülige çykarly. Bularym hemmesi de bunun izi bağlım dowamy kän bol ol adamlar bilen nemeden o guturan o bolar. Ýöne diýjek bolýanym bu näme üçin edilýär bu oýunlar? Ýani Gurbangulyny orta çykarylyp arkasyndaky neme edilýän oýnalýan oýunlar näme üçin edilýär? Hakykatdan hem halka watana seretmek üçin edilýär ýa-da bir döwlet ýitirip ýok bolup gidirmek üçin edilýär ýa döwleti halka edilýän genositmi bu? Siz vatandaşlar şu yerde Gül abla size ne söz vereyim? Sağ ol. Söz verenin için salam ildeşler. Hemmeňiz salam vatandaşlar. Men aýtjak zatym bärde bir ýa aýtyp geçdiň-de şu Gurbanguly şu ýol açjak bolsam açyp bilen ýok diýip. Pasport versem berip bilen ýok. Şu manda aýtdyň men şu mahal öz pikirimi aýdýan. Halk daşarda nämeden 2 ýyldan bäri şu ýollar açylsa, çağamyň ýanyna barıp bir öleýin diýip video goýan hastalarymyzy gördük. Şu yetip bilmän şu ýerlerde ýogalypna kimsesizle mezarlygyna ýerleşdirildi. Aňyrda eger bizim Türkmenistanymyz oňat bolan bolsa, halkymyzy hemme zatdan üpçün edip bilen bolsa, bizim bärde näme işimiz bardy? Biz bärde nähili günlerde ýörse hiç kimiň pikirinden bile däl. Mysal üçin aýal gyzlar Türkmenleriň namysydyr. Aýal gyzlar öýde oturup, öýüň töründe oturmaly, çağa söýmeli, adamsyna garaşmaly, aktyk söýmeli. Näme üçin bizim aýal gyzlarymyzyň hemmesi ýurtdaşynda? Bu häzir ýurtdaşyna näme üçin meslekden geldilermi bular? Hay 50-60 ýaşyndan geçenler işleben bilen ýok, almaýarlar işe. 50 ýaşdan 60 ýaşdan geçenden soň hastalygyň bardyr, özüňe bir adam gerek senin diýip alanok şu adamlar ne işläp bilotir, ne öýüne gidip bilotir ýurtdaşynda. Aýdyşyň her kimiň bilişi ýaly Gurbanguly belki 10 ýaly bir zalim adamam däldir. Bu etjek bolýandyr hemme zat. Edip bilen ýok şonu. Sebäbi o zanaveskanyň öň tarapy. Arka tarapynda ýurdu dolandyryp duran, şonu aýtjak zatlaryna çel ýazyp öňüne goýup duran başga adamlar bardyr. Bizim çağalarymyzy 30 ýyldan bäri nähil oğlanlarımız, gyzlarymyz nähil durmuşa geldiler häzir. Ne okuw var, ne doğru düzgün bilim var, ne bir iş var. Soň näme etmeli bu aýal gyzlar, erkeklerimiz?
Armaya giden çağalarımız, öňler vardı, edil näme ýaly bolup gelýärdiler. Sportsmen ýaly daýolaşyp gelýärdiler. Gerçek bir erkekligini, çağalyktan erkege geçerligini şu armiyadan gelende bilýär. Häzir nähili? Edil öljek tawuklar ýaly bolup gelýärler. Sebäp aç. İmit vermeýän 2 ýyllap şu çağalar keseledip, horlap, soň enesiniň öýüne atýarlar. Bulara kim günäkär? Kim günäkär? Halk mı günäkär? Soňam daşarda ýaşap ýören halk özüniň hakkyny, hukugyny sorasa, ýa-da Türkmenistanyň içindekiler hakkyny, hukugyny soran wagtynda olar günäkär bolýar. Näme üçin ýollar açylan ýok? Bütün dünýä korona bolmadymy? Her kim ýoluny açdy indi. Soňam berde konsulstwalar öz halkyna eýe çykýarlar. Her bir konsulstwadan Özbekistan olsun, Yunanistan olsun, Arap yurdundan olsun, ya Afrika'dan gelenler olsun, Fransa'dan gelen her devletten baş tutaydı. Bir zat olup konsulstva baş kuran vaktinde önüne düşüp hizmet edip onun işini bitiriyor. Ne biçimsin konsulstvamız bunu eden yok. Ne biçim bizim halkımız gedayyalı şolara varıp yalvarmalı. Kesel olup men ölecek olotirim diyem yalvarmalı. Bizi izimize, öyümüze koyverdi. Biz Türkmenistan hiç kimin enesinden, atasından kalan miras değil. O Türkmenistan'da yaşayan halkın hemmesinin hakkı var orada. Sonra konstitüsyada aydılşıyalı prezident halka hizmet etmeli. Her bir yurdun başında ilk önce duran halk. Bizde on yalı değil. Bizde tolku gösteriş. Dine şu çapak çalıp aydı maydanlar, yalakalık edip dans edenler, olar şu yurdu öyüp dur, instituda gireceğim şoların çağıları. Ne yurttaşında işlerler ne mi? 5 manat pul bersine sürüşürdü mü? Yok. Dine şu izindaki kalan çağa çuvalarını, aktıklarını ayakta tutmak için şurada özleri köpük sana oturur, hemen tapanca pulunu yiyeceğini, içeceğini, giyeceğini çelberden uğradıp duruyandır. Biz kaçana çele beydip yaşamalı. Biz berde ne için dünyada 4. yerde duran devlette gelmeli de biz başka yurtlarda kulçuluk etmeli. Kim günahkar bunun için? Odan depe var arada aydınlandı. O yerde o bizim yurdumuzda ne adalet var, ne kanun var. Birazcık dillere kanunu isteyen olsam ya simyasına azar vermeli, ya o kap duran çağasına azar vermeli, ya şu işlep duran olsa işinden attırmalı. Başka bir bahanalar bile şunu türmeye basmalı. O türmeden hem yok etmeli. Bunların var fikri şun yani. Odan depen neyse görkezmesin oların. Seramlı neyme olsa hem ölmese Sultan Süleyman ölmezdi. Her kimine bir ciğdeyem güllerin vaktinde bir güllep geçendir. Her kimine gezeyi geçendir. Bizim bir yaşlarımız, studentlara misal için. Ne için studentlara doğru düzgün enesi ve atasının veren pulları geçen yok. Şu zatların üstünde halkına indi birazcık gözü açılıp o yerden bu yerden geplep başlanan için yolun açılmağına dışarı yurttan her kimi yolu açıp alayan yağdayımızda onlar bizim diktatör sistemamızı, bizim ömrümüzü, diktatör ömrümüzü kıskaldırdı. Bu çok korkudan açanıyor. Koronavirüs her yerde var. Her yer nimette. Şu mahal nimelerini aldı. Her heptede bir gezek, heptede 2 gezek uçaklar uçup dur. Türkiye. Nem için Türkmenistan'ın uçanı. Hiç olmasa şunca halk nem için deyip sorak veriyor. Hiç olmasa bir adam ortaya çıkıp şu nem içinin cevabını bildi mi? Veren yok. Bu yem demek bizim devletimiz yok. Bizi gaygı eden adamım yok. Halk özü ayağa kalmasa, halk özü şu öz yurduna eğer durmasa, eğer şungalı gitse Türkmenistan diyen
yurdam kalmayacak. Sebep halk onlara gerek değil. Onlara Türkmenistan toprakları gerek. Böyle mene yine nemen bolsa her kimin vakti az olan için son yine geplemeli olsa geplerin sohbet. Böyle. Sağ olun. Kullayın. Doğru ve lakin şu neme de şu hareket başlağını ve şu zatlı gündeme getiriliyor. Ünverkice bunlar elementar zatlar sizin aydiyanınız. Hükümet eğer hükümet şekilde işlep bilyen bolsa bu zatlar hiç problemi değil. İş yüzünden hiç iş değil olur. İki günün içinde, bir günün içinde çok böyle bu zatlar. Pasport vermek. Hazır şu Türkiye'de işleyenlerin hemmesinin pasportunun sürüğü geçti. 6 ay uzatıldı. Şimdi 1 yıl uzatıyorlar. Neyme? Oyun oyna otururlar. Neyme? Pasport vermek şonyalı kıyın mı? Yok, verip bilen yoklar. Demek yukarıdan buyruk şonyalı. Pasport vermen şolara diyendirler. Doğru ayacağınız Gül abla, bir mikrofonunuzu yapsanız şu neme çıkarılan ekrana çıkıp gepleyen adamlar şu başar bilmeyenlerin aydiyalar hükümetin şu men hükümet değil atlandıryan özüne men hükümet diye atlandırıp gören cinayetkar toporun yüzüne basılıp baydılya şu zatla yöne bular çözmesi hiç kıyın iş değil yani. Eğer halkın için var yani milletçiliğin sözünün da milletçil sözünü bu düşman terör hükmünde örküyor yani halkına yurdun içinde halkına onun şu medyasında vatan haberlerine medyasında halkına yetiriyor milletçi biz neyme diyeyim milletçi o sen milletin bağı sen şu yerde durup bilen hükümet durup bilen bol sen milletin yok o sen şu yerde yok bir sekunda durmanın hakkı yok o yerde yani kanun esasında şöyle yine mi yöreyen olsa şu hükümet yani kanun esasında yöreyen hükümet değil o yani kanunu bu gündeme getiriyor yani ki Gulablan aydiyan sözleri istigesiz aydığınız yok Gulablan bütün Türkmenistanlar aydiyan eğer bu sözümüne aydil ya olur nemesine batyan nerelerde batan yok elbette batan yok mesela bu aydiyan adamlarım terör hükmüne örkülüyor ekrana şey diyor aydiyan terör hakikati yok yani ne yerde gel orta mesele çıkıyor kim terör derdi kim terörist kim düşman halk mı düşman ya da hükümet mi düşman ondan bunu yoyacak olup bunu sizine serptirecek olup her yıl oyun oynuyorlar da bir taraftan yurdumuz o vatanımız o sözlerini doğru öğrenip vatanımız o deyip ekrana çıkan adamlar çıkardı bir iki tane adamlar onların doğru öğrenip bilen okul başka oyunlar oynuyorlar başka oyunların o metotlarım birazcık çöküp başladı çökerim olur hükmaniye dedi çökmeli şimdi siz ne yıl oyun oynayacaksınız hükümet şu yerde Tuğçe abla söz vereyim. Sağ ol sohbet. Sen yana aytıp geçtin ya nemede terör diye. Şimdi bizler hakkımızı tribut edip çıkan halka bunlar terör diye nemettiler. Terörün nemeliğini biliyor mu bunlar? Terör demek neme demek? Halka korku salayana terör diyor. Şimdi bizler Halkın Sesi kanalında Kurban Ağa'nın Abadan Depe'den çıkan, diri çıkan Kurban Ağa'nın geplerini eşittik öz ağzından. Şimdi şu halk bunları eşitip yani şunyalı halkına genosit görkezen nemeden sonra yani doğrudan sen aydışın yalı sorak çıkıyor. Bizler mi terörist ya bular mı terörist? Ya hükümet mi terörist? Halka korku salayan bunlar. Bize neme halka neme korku saldık. Şu bir analiz etseler, videolarımızı izleseler, gepleyen adamları görseler, bize korku salan yerimiz var mı? Bize ne hil terörist? Şunu ayıp belirtip geçecektim. Sağ olun. Sağ ol. Teşekkürler. Ayçagan abla size söz vereyim. Salam vatandaşlar geçeceği yine bir gezek hemmenize hoş gördük. Şu söhbet sen aydanlarına biraz açık koşayın dedim. Şu 12. yanvar günü ödünü hükümet deyip devletin yol başçısı prezident deyip adlandıran Kurbanulu Berdimuhamedov şu 12. yanvar günü bir topar bir 40 olay 50 olay egni pagonları yığınıp şolara buyruk verdi da şu terörizme karşı ekstremizme karşı görüşü güçlendirmeli interneti
çäklendirmeli. Yine bir zat bir türü yani yaşıl bulak moduna yazışan olup olurum. Bellep şonu o halka zulüm etmek da olur. Şo yerde şonu öňe sürdü. Inni şo taýda ýene sen aýdanyň ýaly şo terrorist kim, ekstremist kim şo zatlary halkymyzyň şoňa dol göz ýetirmege gerek dana. Biz 2 ýyldan bäri şo Halmrada, Saparadaýynyň şo gurnan topary inha halkyň sesi uly işler alyp barýar. Kän iş geçirdi. Hatta şu hökümet diýip jenaýatçy toparyň 30 ýyldan bäri halka zulüm edip, gynap, hiç ýyl bir halka gowy tarapdan kömek etmedi dana. Iň bärkisi koronavirus diýermiň. O tarapdan hem ýanky gumanitar gelýän kömeklere çellim, derman, medikamentlere çellim satyp öz aýal doganlary satyp jüzüne urup şeýdip halka şeýle bir zulüm etdiler dana. Iň halkyň sesiniň hem topary mi iki gullugyny ana açyp görkezýäli o eýranly watandaşymyz var ana ýakynna çykyş etdi Gurbana. Sağ olsun ömrü uzun olsun entek şu ilkinci çıkışı şu entek yine näçe adamlar şu öz başından geçirenini aýtyp bermeli. Acı hakikat acam olsa şonu halk kabul etmeli da şoşun ýaly biz göremizek da hiç eşdenak halk ýurduň içindäki daşyndaky şon ýaly näçe insanlary öldürüp ýok edip türmelerde öldürüp ýok etdiler ana halkyň öňüne çykyp bir halka gowluk etjek bolan adamlary ýurduň daşyna gaçyp çykana çykdy çykmadygam öldürüp türmelerde ýok etipdir ana. Hakyky şoň şaýady şu Gurban ağa. Sağ olsun uzak yaşasın yine entek çykyş etjekler kendir. Şoň bilen diýjek bolýanda adam halkymyzyň amanyny gözüniň açylmasy gerek da. Gaty gynançly ýagdaý şu. Bize gaty gynandyk o zatlar görüp baran. Oğudun depe türmesi diýlenine ýöne biz Oğudun depe diýlen adyny eşitýädik de oň. Ana içinden sag diri çıkan bir adam şol. Oňa da nädip basyş etipdirler diýsen, anam polis diýip gören haramzady ýankylar jaň edben diýär şu daşyna çykyp şol sosial mediada falan gurrun edip zat etme biziň şu ýurduň içindäki gören görgüleňi, biziň uran taýaklanmagy, depgilenmegi hiç ýerde gurrun edäme diýip oňa berk tapşyrýar diýär. Gaty utanç ana şol zatlary halkymyzyň dolu göz ýetirmegi gerek. Şu ine jurnalist diýip gören biz 2 ýyldan bäri görüp gelýärsen opozitsioner men diýip plan diýip ýöşüne kakyp görenler bar. Özleri ýürüte ýanky opozitsioner men plan diýip görenler atlaryny tutup oturmaýyn bärde. Ýekeje hem şularyň hiç gaçan şular ýaly hakykaty açyp halka ýetirenlerdirler. Hiç gaçan ýetirmediler. Indem olary etmeýärler onu. Ýöne bir halk bolup şu zatlara ajam olsa hakykata göz ýetirmesi gerek halkymyzyň. Şonu aýdaýyn edim. Mene şu Gurban agaň çykyşyndan soň kän uklawan bilen mokda şoň ýaly zatlaryň bolany ana 2002-nji ýyldaky näçe student çağaçyklaryň ýok edilişi iň bärkisi şu halkyň öňüne çykyp ana ömürzek Umar Kuliyev diýip oglançyk bar da o bärde okuyan oglançyk ana şonam ýok etdiler. Iň bir ýakynda bolup geçen zat şu. Şoň ýaly ýaman zulüm etdiler da gaty halkymyza. Sağ olun bor. Sağ olun. Aýjagam bilen. Dogry aýdýaň. Ýöne şu biz başda da aýdyp geçilen şu halkyň ses kanalynda şu diktatura sisteminin galmagyny isleýän 2 sany toplar bar diýip. Biri ýurduň içinde, biri hem ýurduň daşyndaky. Ne bir ýurduň daşyndaky toplar şu hökümet men hökümet diýip atkandyklaryň jenaýetkär diktatura jenaýetkär hökümetiň bir çykaran taktikasy bu. Öz halkyna bu da bir öz halkyna bir düşmançylyk bilen oýnaýan oýnar. Düşman nemelerini alyp barýarlar. Bular ýüze çykarsa bolmaýar zatlar. Bular üçin näçe şol diktatura nemesi, şo saklan galsa, şonça gowy bolan nemesi üçin. Sebäbi alyp barýan siýasatlar şolar ýaly. Bolýa şäherine söz berýän.
Salam vatandaşlar, yine bir sapır. Benim öz yüreğimdeki aydayın niyen şu bolyan dağıtları 30 yıl var, 20 yıl var, bol geliyen dağıtlar vardı. Esasanam yürütülüp proyekt grup odan nepe grupturlar. O son ön yoktu, odan nepe son grupturlar. Abdüşükür diyen türmen grupturlar tecenni derler libaptı. Onun olam son grupturlar. Demek olam Türkmenistan'ın ilatı barşadaşına çıkanı bilen bile cemlep alanda bir 4-5 milyon halkı var olsa o 4-5 milyon halka yine de türmeler nämesine gerek. Näme gerek o türmeler. Demek yankı halkı genosid etmek, kırmak bar maksatları şu olmalı. Başka maksat yok berdi. O korkulmak diyas olin, korkulmağım değerli. Onun üstesine kırmak, halkı kırmak. Dünkü epleşikte neme halmana aytdı diyen oturun birinin vakti gelen olsa çıkmalı sonra o gelen olsa diye şoň birinciden elinden pul alýarlar diye ikinciden hem yerine adam tapmasan çıkan ok diye aýdýamyşlar. Yeni bir bahana bilen şoň sıroğun uzaldyp bilýärler diye. Jübütüne da tiýarlar diye yeni diýerler bir birle uruşdu, birini öldürdü, birini yenişti da deyip diye bir bozgoqlyk etdi deyip düzgünü bozdu deyip şoň sıroğunu uzaldyp bilýän ekenler. Demek bu yankı halkı kırmak, daşınakı halkı, ne daşına çıkan halk var 2 milyon niyese, takmayla şolon kan 2 milyon. Birincide ne bular näme için çıktı? Yani Güldoğan aydık geçti de, hakikatten hem halkı içine ağaç, hor saklap, biraz vaat ruhsat berdiler daşı çıkmağa. 5 yıl mı, 10 yıl mı ruhsat berdiler daşına çıkmağa. Çıktılar daşına. Şu içindekileri, öz karnaşlarını özleri eklev oturar ettiler. Sebebi ehli işlep bileyecek yankı fiziski yağdayda adamlar var. 20 yaştan 50 yaş, 55 yaş içenni. Şol men yaşlar divalayında. Şol kategoridaki adamları işe ukuyuplu adamları daşına çıktılar, daşına çıkardılar. İçindekileri eklemek için ama idini alan oklar. Birinciden yankı Türkmenistan'ın ilatının sağını azallı, gözgörtülü. Näme için sebebi şol daşına çıkan 2 milyon işe ukuyuplu adamların yaşı 20'den 50-55 yaşa çenni tüz şu çağa önüreyecek, nesil önüreyecek döwrü bolýardy adamın. Son fiziologik taraplardan adamın önülügüden galya esasen ayal maşgılı şol sebäpli şol aralykda 20 ýaşla 40 ýaş aralygy ayal maşgılı çağa dogurup bilse dogurup bileni, dogurup bilmese önülügüsiz son galya soň. Inni Türkmenistanyň içinde 15-20 ýyl aralykda şol daşına çıkanlar var. Şolar idine barmadygy gatyken, daşylykda galanlarken şo içindäki bir san çagasy bolsa da 2 san çagasy da şolary eklemek üçin çykyp gaýdanlar. Emma şol aralykdaky ösüş, ýani biziň ilatymyzyň ösüşi durdy. Durmasa da gaty azally prosenti. 80-90% azally diýip aýdybilçe. İçindäki galan maşgalarym barşa ýene de 20 diýmen näçe 2 milyon ýa 3 milyon içinde galanım bolsa olaň içinde çağalar hasap etmeli. İşe derde yaramayan invalidleri hasap etmeli. Ondan soň pensiýadaky garalary 55-60 ýaşdan ýokarlar hasap etmeli. Şolar jemi alanda da şol 2,5 milyonyň ýa 3 milyonyň ýarty diýip alanlar. Şolar ýarty diýsek galan ýartam ýa çinovnikler ýeneler şolaň maşgalalary şeýlerek bolýardy. Ýa pagon öterýänler ýene. Inni birinciden ýa gaýdyşmaly genosid 100% halkyň ýardaşyny içine alan oklar. Daşynaklara daşyna ölüp butormaly. Üstesinde köp ölmelem däl. Onuň ol köpeläýni Türkmenistanyň raýaty boljak däller soň.
köpelen çağalaram da şerut bolan yurdundaky yurdun pasportunu aljaklar. Garaz gepin ýetkisi türkmenler gyrlyp oturmaly. Inni pasport bermeýänleriň sebäpleri hem şo zatlardan. İçine almadylyk üçin. Bu taýda men agyrak bolýada men aýtjakdadım, emma dogry aýtmaly. Halkyň türkmeniň ýurdy, watany elinden alınny. Biz ýygyna goýberlemi zok dämi? Biz türkmenler 2 milyon daşynak türkmenler ýygyna goýbermeýän bolsak, diýmek biziň watanymyz elimizden alınny, bizim olara gerek dälimek. Ýanky sahnaň arkasyndaky oýnadýan, gurjak oýnadýanlar bar. Rejissorlary, postanovщиклary, operatorlary, ssenaristleri, ne bular bar. Eline hatlary ýazyp berýän ýanky okumaly, diýmeli, aýtmaly, goýmaly zat ýazyp berýänler bar. Yani söhbetim aýdyp geçti nemedi. Eline ýazyp berýärler, hakykatdan hem eline ýazyp berýär. Şurada da türkmençilik, milletçilik diýip aýtdy da şo prezident aýdanna. Elbetde bu sözleriň manysyny ol adam düşünýärmi, düşünýärmi ekranyna aýdyşdyrdy aýtmasyna. Ýöne gaty erbet söz. Türkmeniň aslynda agzalmaly sözüm däl, milletçilik. Türkmen milletini şeýle bir ýigrenýän adamyň ýazyp beren tekstini men diýdi. Aýtjakdadım akän men häzir ýygyny dowam ederin. Söhbet bu ştaýda ben duraýyn, ondan soň ýene dowam ederin. Başga da aýtjakdatlam bady. Bolýar. Öyle çağırýan sağ olun. Bu şunu many çykarýarlarda orta. Diňe Gurbanuly bilen görüşilýän ýaly görkezýärler saklany. Yani şoň arkasynda güýji görkezlenmekdir. O herekeden ýurdun daşynda hereketdir. Ýurdun daşyna çykan halky biraz gözüni başga ýaňa sowmak, esas problemalardan uzaklaşdyrmak. Ondan soň olar ilk çykyp başlanlarda nähil bolup başladylar? Şu halkyň sesine, adamlara garşy hüjüm etip başlap çykkanlar. Hemmesine, bu adamların hemmesine de vatan halk gerek gelni daşyndaky şu halkyň sesinden başka çykyş edip beren toparlar var ya adamlar. Şolarym iýminni şu jinaýatkar hökümet ýalyp şolaryň adamsy şolar. Olarym halkyna düşman. Yani hakykatda bir az nemede şu prezidente garşy çykyp neme diýerler, gepleýärler, diňe prezidente garşy çykýanlar. Yani bir edilýän işler bir halky nägil derecede görkezlen neme jebirlerini ya bolmasa ogurlanan pullaryny şo taýda edilmedik işleri ýekejetinden aýdan dälirler. Yani şu Gurbanuly ogurlaýar, Gurbanuly neme diýär? Şu halkyň gözüni başga ýaňa sowjak boldy, şu Gurbanuly bir nokada neme etdirjek bolýar, ýöne başga esas meseleni ortaga çykarýan näler. Bu diýmek näme? Bolam halka garşy bol düşmançylyk, halka garşy genosit, bolam şu genosidiň bir nemesi. Onu açyk aýdyň çykaryp bolmaýar, elbetde bu ılımsız galan halk bunu düşüp bilen ok. Elbetde düşüp bilen ok. Ýöne bu adamlar ýöne biz üçin hökman gerekli adamlar. Bular nemeden daşlaşdy, ekrandan daşlaşdy da bir hille gyzyg bolmaýar bu nemeden. Bu görüşi gyzyg bolmaýar hakykatdan. Bu oýunyň düzgünü şeýle bolan üçin hem şolar ýaly misalyň barlýar. Indi ýurdun içindäki şu jinaýatkar hökümetiň şu wagt için alyp baran işleri nähile geçalım barlar. Bir gide guruluşy edýärler. Ya bolmasa takır tukur bilen şu prezident o vilayety bar bir giden zat açýanlar. Yani bunga ýaňy geçen ýylyň soňky nemelerini aýaragyna Lewawa baryp bir sanak neme açanlar halkara howa menzil. Halkara aeroport açdy. Näme üçin açýar bu zatlary? Näme sebäpden açýarlar? Sebäp näme? Yani halk şondan peýdalanýarmy? Halk diýilen bir kisana adam däl, halk diýilen watan ýatyr ýerde, watan. Toprak ýatyr. Ine bu näme üçin edilýär? Yani göz boýawçylyk, ýa göz boýama, ýa halkyň gözüni boýama üçin edilýär. Halka hem şolar ýalyk näme siňdirýärler? Hakykatdan bolmaly, şumka diýilýär. Ýok, halka bähbetli iş üçin edilen, ol pul uğurlamak üçin edilen. Hakykatdan pul uğurlamak üçin. Açylan näme şo ýerde neme geçirsen ekspert geçirsen şo ýerde açylan wer näçe tanyk samolyot şo ýere gonu we şo ýerden uçdy, ýani kerkide açylan howa menziline.
aeroportda. Uçan olsa 3 tane ya 4 tane samolyot uçan olsa olam. Uçanlygyň belli-de. Ýöne halka şolar ýalyk näme sindirýärler-de. Bolmaly zat mukady pikir etdirýärler. Manipulasiýa edilýär bu zady. Eme dollaryň iki kurs bolmagy. Halk şolar ýalyk bolmaly mukady kabul edýär-de. O dollar iki kurs nerede var? Haýsy döwletde var? Hakykatdan bu dollaryň iki kurs bolmagy. Ýöne halk şolar ýalyk bolmaly şom mukady kabul edýär. Ya olmasa başka kän bu nemeler da başka nemelerim var. Sonuç 300 milyar dolar var da geçen safara 300 milyar dolar yurdun daşına çıktı diýär. Hakykatdan hem deriňelerini iş boýunça şu 300 milyar dolar ýa emkin geçiren gözlegine göre. Gözlegi esasında. Nerede o pullar? Şu arada hiç ağız gep yani adam bağmı? Ekrana çıkış etdiren adam. Başka aytan başka bolgusu gerekmeyecek nemeleri çişirip aýdýarlardan şu ekrana çıkış etdiren. Öyle şarýyna size söz bereyim. Yankı neme var? Genosidiň ine şu bir görnüşde 300 milyar çıkan bolsa olaryň aýaklarynyň üstünde durmana gaty güç neme kuwwat emele gelýär-de. Onun 300 milyar daşyna çıkaran adamlaryň eline hemme zatma bütün dünýä diýen eline bolýar-da. Eden ýetin edip bilýär, goýan da adyny goýup bilýär. Ine halk şey dip ýuwaşlyk bilen genosid etmäne olarda yankı neme emele gelýär, возможность emele gelýär. Näme türkmençesi? Mümkinçilik. Mümkinçilik emele gelýär. Halk islete daşyna çıkarýar, islete de içine almaya. İslete goýup berýär, islete neme diýär. İsläne diýär da gepini aýtgasy. Pasport beresi gelmese beren o. Daşyna çıkan halka minni idine girip bilen o. Çağa dogurmadan hem galy olar ýam 15-20 ýyl türk diýişlenler indi 40-dan geçenden çağa dogurmasa dogry dämi? Olar indi pensiýa ýaşyna ýetip indi öýüne barmakçy bolýarlar da, ýöne öýüne de girip bilen oklar. Şo ýerde mazarlyklar dolup gitdi türkmenlerden ýaňa. Indi ýanky 300 millardyň üstüne geleýin. Bağışlam. Indi şol adamlarda şol 300 milyardy daşyna çıkaran adamlarda şeýle bir mümkinçilik eline gelýär-de. Türkmeni näden edip bilýär-de, näden ýok edip bilýär. İslenlik ýollarym ýok edip bilýär. Birinciden bilimsiz goýdular. Bilimsiz goýulan halkam maliýaly mankurt bolýar. İslen adyny edip bolýar şol millet bilen. Haýsy böle bolsun? 50% mi, 60% mi, 70% mi? İslen böleň bilen İslen adyny edip bolýar. Şo mankurtlaşdyrdylar. Adamlar mankurtlaşdyrsaň hemme de edip bolýar. Ene şoň üçin gyýgyrýanlar. Why dat çörek ver, why dat un ver, yağ ver, su ver, tok ver, et ver. Ene şol mankurt bolan adamlar talap özü hak hukugyny talap edişi. Edbilen oklar, başgaça beýni işlän ok. Ene şoňa diýilýär mankurt diýip. Şo halk mankurt bolan halk köçe çykyp un ýa çörek ver diýip soraýanlar. Ýalňyş zat bu zatlarym. Birinciden bilimsiz goýdular, ikinciden hem adamlary ýanky gorky salıp türmeler üstüne türmeler gurup adamlar şol ýerde çüýretip başladylar. Indi geň görmeli zat owadan nepeden hiç açan meniň adam çykypdyr daşyna diýip eşdemokdum da. Ýöne näme üçin çıkaran oklar. Sebäbi şo taýdaky bolýan zatlar daşda gora ýaýramasyn Türkmenistanyň içine daşyna ýaýramasyn diýip edilen zat üstüne de Gurban aga da jaň edip tabşyrýarmyşlar. Aýdaýsaň agzyň açaýsaň seni öldürdir, elimiz uzundur, eýrana da yeter. Sen ýeriňden hep bara gorkuzýarmyşlar. Täze nomer başyny bilipdirler diýe jaň edýärler diýe. Indi şonu aýtjak bolýan adam. Odan nepäň içindäki bolýan berilýän jebirleri, adamlaryň çekýän jebirini hiç ýerde aýdylmaz ýaly, şolary şeýle taýaklap öldür ýaly neme diýen ekenler. Ola bir üstüne de şo ýerden olan maksady adamlar çıkarmak dälle, şo ýerde çüýretmek. Onam ene Gurban agaň agdyryndan bir eşdi otyr. Häzir ýene ýarym sagatdan ýene başlaýar, ýene bir gepleşigi Gurban agaň. Häzir bu gepleşigi jemlenmeseň oňa da ýetişer, görür watandaşlar sizden görürsün. Ine şol ýanky
genosidin dürlü görünüşleri var. Yani 300 milyon çıkıptır diýen de. Ene şu zatlar adamları Türkmenistan döwletini yer bilen ýeksan etmäne wazmojyst berýär. Şol adamları sahnaň arkasynda adamları şolar ýa nime berýär? Mümkinçilik berýär. Adam Türkmenleri ýok etme. Soňra Palestinanyň yerleri ýaly bir bölegini İsrail'e alıp berdiler. İsrail döwleti diýip ol döwlet ýokdy. Gurdular döwlet şo ýerde. Ene iki tane millet uruşýar. İsrailler bilen Palestinler uruşýar. Inni Türkmenistan hem şanyal etmeli. Yartı milleti, yartı 50%, 60% daşınna. Hiç sadet bilen oklar, içine girilen oklar. İçindekilerim karrı kurtu, çağı çuğu, maip yene mücürüp ana şanyal olaram hiç sadet bilen oklar. Inni genosid ne şutaydı? Halkı daşına çıkarıp son içine almadılar bir genosidin bir görünüşü. Benim fikrimce. Şu yerden inni Türkmenistan'ın bölüp başka yurtlara satıva milyarlar edenemedi bilýärler. Yankı diýen de 300 milyar. Ine şoňa aýtjapdym. Näil edip çykarylýar, nämeler bolup geçýär Türkmenistanda. Näil görnüşdi halky genosid edip bolýar. Ine genosid edipdirlerim. Etdilerim, edibemýörler. Halka şoň üçin ýüzlenýär. Agdyňyzy açman, otursaňyz şeýdip. Ine günüňiz ine Palestinler bilen nemelen kýaly bor. Daşına çıkarılan Palestinler var. Näçe milyon, 10 milyon mu? Şota uğrak bolupdyr. 70 ýyllap öz ýurtuna giribilen oklar diýär. 70 ýyllap. Türkmenler köre 2 ýyl boldy giribilen oklar. Integam agdyňyzy ýump oturuň, ine şoňalak borsaňyz hem. Olar 2 ýyl eken, ýene de 20 ýyl dersiňiz. Eger ýaşasaňyz ýene 20 ýyl. Şoň üçin halka ýüzlenýän görüşmäni öwreniň. Siz görüşmeseňiz, ol halkara guramalar var da şerurtdak. Olar siz üçin barmajyna galdyrmaýar. Barmağınam kaldırmaya, anam 100% şu anda çenem görüp yiyoruz. Hani o türmen dördülere, burada ederdiler içindeki bir güne oturan adamlar çıkarardılar. Çüyrap gittiler içindekiler. Hiç adam edilen oklar etmediler hem. Ne sohbet şuna değineydim. Böyle sağ olun vatandaşlar. Doğru can öyle çağırıyor. Şol yankinde ne men ayda aldak geçeyim benim. Şu türmede oturan adamlar var adam. Gurvana hakik sultnamani öz ağzı bilen hakik sultnamany edilen cinayetleri ortaya çıkarıp da köpçülüğe getirdi. Inni seret şu türmeye giren adamlar için, şu türmedeki adamlar şu halk için, hükümet için, şu türmedeki adamlar korkulmy ya da hükümetin özü korkulmy. Halk için. Gurvana çıkışını öz aýtýar halk öz ağzı bilen aýtýar gurvana. Elbette ne bulam halkına edilýän genosid. Ulur giden bir genosid bu hiç sebäp ýok urýarlar diýär. Hiç sebäp ýok. Özüm şu türme, şu owadan näpe, iň şu iş bilýän adamlary ertip tıkýarlar. Yani Türkmeniň bürokratlaryny saýlama bürokratlaryny şu ýerde içine dıkdylar. Şu 30 ýyldan bäri böyle 25 ýyl wala 25 ýyldan bäri Türkmenistanyň içine bürokrat barmy? Ýokdur. Bolmasa mümkinim däl o sistemaň içinde. O sistem, o düzgün oýunçy bolmasy mümkin näse gerek gel o genosid hakykatdan genosid. Bu zatlar gündeme çykarýan o halk düşmany sen, watan düşmany. Düşman siziň özüňiz ol. Ne üçin berdi düşman? Söz ulanýar, terror söz ulanýar. Mesela neme var öyle çağırayım bu nemesini wagtyňyzy alaýyn. Şu ösen döwletlerde şu nan çörek yok ya yok produktu yok yetmezçiligi yok diýip. Şu aklyňa sığjak zat mene şu ösen ýurtlarda şu zatlar. Ya çözülmesi gaty ullokan problem ama ösen ýurtlarda şu zatlar. Ne halk şolara ýalak söz üçin köç açyk ýa-mı? 20 diýsene. Yönetici meseleleri. Ha? 20-nji asyrda un çörek diýip köçe çykylarmy diýsene? O 20-nji asyrda. O zatlar un çörek ya ýene orada o zatlar hiç ýyl çölmesi ullokan bir problem getiren nokta orta. Ya gaty bir ýeňil zatda çölmesi ýöne şol hökümet özüne menni hükümet diýip jenayet topor şu zatlary iňerçi şu zatlarym gysýada halk onsoň şu zatlary bolmaly şu mukadip kabul edýärler.
iqtisad kriz yine bir zat mümkün değil Türkmenistan iqtisad krize düşmeni mümkün değil. Hiç çözüp çözmez problemi iş değil o da. Yani sistem şonu çözdün onu sistem kurban oldular sistem kurban oldular arkasındaklar. Yani halk şunu görüp bilen o halk şu un çörek yagdığına şomka diye günlük vatandaşlar halk görüyor ya. Yine bir gede yine çörek un yağ deyip ort köşeye çıksanız ya şu hakkını sorap çıksanız bollu kutorduk dediğinizdir sizin. Ertesi gün getirip dökörler çörek bilen yağı yani sizin karnınız dok olsa sesiniz çıkanlar arkadan başka hareket oynalyan. Eğer yine şey deyip köşeye çıkayın yağ deyinizde bol bittik dediğinizdir sizin. Türkmen devleti bitti dediğinizdir. Yani oyun bular yani oynalyan nerler? Şu zatları göz yetirmeniz gerekir biriyim. Şu yerde Malika oğlum hali 50 avrat 2 safar daha aynı söz verilmedi şuna hiç. Ama son benim gördüğüm Melikim olma siz verelim. Eğer geplemen nemesi bağ olsa. O açını Tuğçe elini aldırıptır. Ben az fırsat geçecek. Şu son 100 yılda, geçen yüzyılda Adolf Hitler'i en zalim diktatör da belirlediler. Şimdi bu Adolf Hitler öz milletine hiçbir azar vermedi, zalimlik yapmadı. Başka milletler, Yevreylere, nemelere. Ama bu Kurbankulu Nemşet'e öz milletini genosit yapıyor. Şimdi indi bu sizin fikrinizce bu diktatör mı? Diktatör değil bu. Nemçüden de öz düşüncesi yok, öz fikri yok, başkalarının düşüncesi bilen öz nemesi erkinde değil. Şu vatandaşlara sorak da şu bindi diktatör mı sizin fikrinizce? Şunu sorayım. Şu Malika oğluma da söz verelim. Ya mikrofon. Benim şurada yankı aydan atlandım üstüne adı çıktılar koşuyun. Pasport istediğine veren ok, bir isteyene veren ok deydiniz de oğlu. İsteyene veren ok, ol bir yemiş, deret. Pasporttan beriyen beni giydirme için etti, öğüne yalakalı etkenlere veriyor pasporttan. Sonra aeroportlarının kurmağının sebebi yollar yapıyor. Anırdaki halkam, derdakilerim tam kalk düşünür diye ne bir topar aeroportlar kurup diyor, dedi alır içerik. Onlara da gozgolum turulmasınlar, ayağa kalkmasınlar deyip anırdaki halkam oyalamak maksadım. Ne prezidentimiz her yerde havalimanı aeroportlar kurup diyor, on izaklarım getirir, on getirmeyecek olsa ne için şulatları kursun, ne düşünce olsun diyor. Sağda halkı oyalamak, ağlamak için edilen oyunu. Şimdi vaktimiz ama hazır. Gediyemin şu tayda şu kurban çıkışı var adaydasın mediye. Bir Allah'ın mucizesi bilen aman galan adam şol. Oğudan nepeden hem Türkmenlerin azabını, güzabını görüp bir Türkmen'in manglayına sayatlık yapmak nemesi var iken şol adamın. Şimdi şu gururun döşlüğü men gözümün yaşı bilen dinledim. Biz şon içinde yaşamasagam özümüzü saklap bilmedik ya. Şu tayda yaşar, şu zatları başından geçiren adamlar, ölüp yok olup giden adamlar, şu adamlar ne edip dayandık ha şu zatlara. Şimdi men şu tayda diyecek, şu haram oluyor, sen ministerlerin, KGB'lerin, komitetlerin, mehemelerin, amonların hemmeniz şu adamları edin eziyetlerinizi yeke çekeceksiniz biz varsak. Olar bizim doğumumuz der, yok manhoslarımız olmalı der. Olar bizim canımız, ciğerimiz, iyileşimiz, vatandaşımız onun için şu zatların hasabını sizden sorar. Siz o halka 10 yıl eziyet ettiler yani o yurdu siz satın alanız yok. O bizim vatanımız, bizim halkın kol. Hem der haram olup verdim pamet. Yığına hemen emelenge de cenayetkar gruplarına da teslim ol halka. Sen olmasan bizden var.
yakandan tutor. Ol niyat haram ülene ölüp gitti o dünyada dik oturup cevabını yer oturanlar yöne senin bu dünyada cevabın alman hiç yerik taktırmaz. Halkın elinden inni sıpıp bilmersin inni sen götün koluna açılıp uğradı. Hem eden pısıpıcılıkla hakikat hükman bir gün yüze çıkayanlar. Yine gel uğradı halkam düşünür halkam şunu yani gör derler. Yöne halkın sen azıcık gözüne korku salan oldun inni anırdı dine ölümün yattanlığını görüyen halk ayaklanır. Sen kekirdeğine de miner. Haram suyu demensiz hemmeniz. Yine ata terbiyesi görmedik siz. Don yürek Allah size yaradanına yürek diyen zat koymandır ötken. Halka şunu yani zulüm ediler mi? Yine öz kulaklarını öğrenim dinleyen eden işlenmedi. Yine şunu yine ikincisi doğam buraya. Bir adamın yüreği etten olsa dinler yanak der, onu er bilen ne edip biliyeniz. Siz Türkmenim der, siz hakiki genotsit mağsuduna medenlerler şular yarı zulümü Hitler'e medenlerler. Siz şonça da olmadınız. Bütün dünya üstünüzden öyle. Siz Türkmenler, Türkmenlikten hem reddettirip ondan vermeli cezanız sizin. Ol yavaltınız arttırmayın, nesli vasaydayin kanağatlanayın. Sağ olun. Malikum olun. Doğru billah kestim. Şu yerde kıyıskaçık benim aydayan olsa şutaya Cemil'le nememizi gepleşimizi. Biz zatları ekrana aytmamız ne sebepten ayacağız. Şu vakti için 2 yıldan beri şu hareket gidip dur. Şu hükümeti cinayetkar toparım başarıp bilmeyen işlerini halkı üçün etmeyen işlerini ortaya getiriyorsa. Şu sebepten hem ortaya getiren üçün halk terörist yani halka düşman yani halka vatan düşmanı vatanı onu terörist yani kim terörist yerde sizin edip başarıp bilmeyen işlerinizi halkınıza ediyen genosidinizi yüzünüze patladığını koyuyor yüze çıkarıyor. Kim terörist, kim düşman? Elbette sizin gördüğünüz düşman. Başka hiç kimde düşmandan sonra da bizim düşmanımız. Siz düşmanımız içeride halkı olan düşman içeride. Yani buna cevap verirsiniz hükman yerdeydi. Ne yak kıyıska vaktin içinde yakın günlerde edilmeli işlemlemesine ekranı verip başlar. Yani şöyle has açık ayan olur. Edilmedik şu vakit için edilmedik işlem Türkmenistan'a edilmedik işlemlemesine ekranı verip başlamsa hiç yıl başarıp bilmeyenliğini cik açık olurunu. Şuna içecek olun. Başka üstüne koşuyorsunuz bağ olsa vatandaşlar. Ben şurada koşayım. Bu hazır halka bizlere terörist diyen hükümete yüzlenecek. O vakti gelir sizin. Usumsuk ministerleriniz bilen beraber hemmenizin hem sonunuzu ovadan depep olacak. Şunu hiç yemedinizden çıkarmayın. Şunu belleyin dedim. Aleyküm olmayalınız. Allah sağ Nerem pırağıraydayım çok vet. Şu oğda nepede bizim iyileşlemedi. Eden edetlerim var. Oğda nepen en oğdan yerine oturdur sizi. En oğdan yerine layığından 10 katını fazla ararsınız cezanı siz. Haram oluyor. Yine sana sesleniyen ben. Patkalimden yığınadan teslim olun en iyisi vaktinde. Halkın bundan beter kanını kaynatma. Sen o zaman halk, yani Türkmen halkım, dinleyen şu zatları, dinleseniz bir yerde eştin, gayret edin. Kimin teröristliğini ene görün. Terörist eline yara kalıp halkı öldüren, halkı ezeyen, kırıyan adama terörist değil ya. Bizim elimizde yaragam yok. Biz elimizde faktlarımız bilen, delillerimiz bilen vatanımızı külünden öğretmeye çalışıyoruz. Edibem otur, ettiğim köp zatları hiç şol halk özün hakimet deyip veren, devlet deyip veren oynatkulara inanmam. Yine terörist yanınızda oturuyor. Siz asıl teröristin ayetini oturuyorsunuz, elinin ayetine. Biz teröristler
Biz vatanımız söýýäs, vatanymyz, ýerimiz, günümiz, iýleşlerimiz, ýurtdaşlarymyz üçin etýäs, näme etdik? Oğlum. Melikim oğlum. Şu yerde Cemile elim onu başka aytacak nemeňiz ýok bolsa. Men biraz goşaýyn şutaýda. Wagtymyz demek bar ýa nemeňiz. Men sadece ýekece az gep aýtjak. Haýsy asyrda ýaşawdyryz biz, ministrler. Gece gündüz o deptere garap yere bir saatlar çırşaýaňyz, näme çırşaýaňyz özüňiz bir bilýäňizmi? İnternetde açın. Bu asırda öýümüz bilen gürleşjek bolsak, 2 minut gepleşsek der internet kesilýär. Näme üçin? Açın interneti. Yoksa halkın öňünde kelläňizi açıp jogap bermeli wagtyňyz tizleşdi. Yakın wagtda o günem geljek, şo wagtda hesaplaşarız. Boldy, başka wagtymyzy az aýtjak-da. Bolýa, sag bolun. Şu ýerde Cemile elim onu vatandaşlar köp sag bolun. Gepleşe gelenimiz üçin emmäňizde. Ýöne bu soňa däl dowam boljakdyr ýene. Her hepde şular ýer gepleşip geçirer. Kim düşman, halk düşmanmy ýa watan hökümet düşmanmy? Şo watanyna halk nemerden watana bolan. Şolar wagtdan bir gepleşip geçirer sebepde. Köp sag bolun watandaşlar. Bolýa, sag olun. Sag Sağ olun. olun. Bilmäňizde. Vatandaşlara yapsınlar, kim düşman diye YouTube'da. Öfkeler yapsınlar. Bolýa watandaşlar ona hoş sag bolun. Sağ olun. Bolýa, sag bolun watandaşlar. Sağ olun.